mähirli etse, o ömrü uzak bolýar. Ömrü uzak bolýar. Men şol ruhnamadyň kisirine daýdýar. Şökman surutda ömrü täsir edýän zatlar bar saglyga. Arasy howaň bolsun. Ýoksa sen hapa howady demalsak ömrüň ýyskalar. Iýan çýaryň şu janyňa derman bolsun. Sen tapan tupanyň iýme. Şonda sen janyň bolar. Sen gahar gadapdan daşrakda durur. Gahar gadap seni şuňy bedelini sökür, kan damarlaryny tiraýlap, basşyň köpeldir, beýniňe täsir ederken lagry durar. İzlem aýdylmy? Çok aýdan. Bir o teleň bolsun. Ýoksam işe aýdyn. Karranyň bilmän galsyn. Şunlara sayın olmalı. Ama koyunda var senin böyle karışlık günleri saygın başına duşar sonra senin gününü doğru mu? Böyle ya. Gün alma. Düzel ver. Prezident sana diyelmesi uğruna vardır. Ol sevgi diyen zaten yemek için batına düşer ha.